Bunu kep guruna doğan arasında bolýar. Ene taň arasında bolýar, ogla taň arasında bolýar. Şuna soňram sen üç tarap şuna barmaklyk, üç tarap salam bermeklik bu boynumda. Bir musulman oğlunma bir gurun çıptır, soradan bağışla diýipdirdiň. Burada salam beripdirdiň bir aýtýan alanak. Yeni ikilen tarapdan yeni alanak. Üçten tarapdan yeni alanak. Üç tarapdan soňram eger salam almasa bizim boynumuzdan şoň sawurlygy, günädi de boljak ki. Emma bahamin halle yine de şu Peygamber aydan näwele şoňa barıp dursak. Eýni şeytanyň gumalyp dabalak yüzüne, gözüne tepýän ýalak Allah Taala'nın ýanyna barahim bir söýgüli emelin bir musulman doganım. Otam şu taýdan şoňa inşallah himmet etmek gerek. Ondan sonra musulman doganım gurbanlyk kim çalmaly? Gurbanlyk kim çalmaly? Musafir adama gurbanlyk düşmeýär. Bir de musafirde gitdi de şeyden. Musafir adama bir de garyba düşmeýär. Garip bolsa. Yani o da bir adama gurbanlyk düşýär ki hem ödüm okuyum bolsun, hem malike nisab bolsun. Nisabın eýeti bolsun. Nisab näme soň gurunga diýil. Bir adam musafir bolsa, garip bolsa düşmeýär. Muqim bolsa, ýaşap berenlerine o birde näme? Malike nisab bolmaly. Indi nisab ne kadar bolýar? Ne miqdar malın bolsa, sen boynuna gurbanlyk wajyp. Ama şeýle iki tane nazar bar. Biri qızıldan tutýarlar, birini kümüşden tutýarlar. Waray ekseriyeti jahan ne şu qızılın üstüne bizim öz nazarimizde şu bizim ustadlarımız otada fetava zahidanna goşta şu qızıla fetva berýär. Qızıldan tutanda şeyde bolýar da her bir adamın 20 mıskal qızılı bolsa, ya 20 mıskala yeter malı bolsa sermayesi tatçak deyip koyan dağıtları bilen üşürmeli. Sana diýsem televizyon, ondan sonra mahbara, ondan sonra CD, kompüter, bularda üşürmeli. Hacatı SD yaşlar. Öýde haýsy bir tatçak diýip koyan halyň ma, halçaň ma, kulata bir tatçak diýip koyan mana motoruň ma, şolaň hemen üşürmeli. 20 mıskal qızıl taqriban şu 12 milyon medenine bolýar. Sorak gömel, kıymet gülmän fark etdi bir medenine. Buruň betek etek gaçaýa. Şol miqdar medenine sen sermaýaň ýetse, näme bolýar? Sen ştada gurbanlyk çalma bolýar. Yok, eger ol miqdarsa sermaýaň yok, 10 milyonma, 8 milyonma, 5 milyonma, peftada men gurbanlyk çalmaklyk gerekdir yani. Erkek bolsun, heley bolsun, bilýärmi? Şu barahim sen ogul bolup, ata bolup ýaşap berdiň. Her bir suratında wagtda şu miqdar malyňma şu taýda bizim boýuna näme etdi? Gurbanlyk şey. Eger bundan az bolsa hop, indi gurbanlyk boýnuňa çönakda çalmaklyga wajyp diýdi. Emma Huda için çalsaň, oň sogabynyň balygyna oňa hiç bir şek ýok. Odam şu taýda bir wagtda gurbanlyk sen malyň ýok, oglum puluň ýok. Odam sen nesiýe almaklykda da munda da bir irat ýok. Sen bir garda etýärdiň. Emma näme bir ebadi zatda bir hetmin şol gardyňy wagtynda ödemeklik gerek. 6 ay alypdyrsың, 4 ay alypdyrsың, 3 ay alypdyrsың. Şonu hetmin bermelik ýokdam ol Allah Taala'nın ýanyna hergit kabul boljak. Sen bir benden malyny alypdyrsың, netge alypdyrsың, toran o gewni dejek bolsaň, hakyny wagtyny ödemejek bolsaň, ol gurbanlyk Allah Taala'nın musulmanlygyny kabul boljak dedi. Otam ýöne şada ýene bir muret piş gelýär. O da şu ki bir hanawada ýaşap ketýärdiň. Däden eliniň aşagynda. Kullu sermaye däden elinde. Şada şu kümüştepeden o dota bolýar da. Kullu sermaye ağan elinde. Ağan elinde yaşa ketmeli. Otam ştada näme etmeli? Şu kullu sermayany taksim etmeli. Şol oglary goýa ağan jüzüne, däden jüzüne. O dogany goýa şoňa. O dogany hemmesi bir çukurdan ip, bir torbadan ip, bir torbadan barahim harj edip durlar. Bir torbada goýýarlar. Ştada şol ardak sermayany falan hedabet agaýa falany 5 tane dogam bol işe ketip berler. Hemmesi şu agasynyň agyna diýerler. İşleýäni şoňa berýärler, dahly garşy şoňa elinde. Ardak sermaýany bölmeli. Taksimler penç. Her gaýtyna eger şu 20 mıskal mal miqdarça sermaýe etse, her gaýtynyň boýuna näme bolýar? Wajyp bolýar. Ýok taksim edende ol miqdar bolmasa, hiç gaýtynyň boýuna wajypdy. Bizim Türkmençiligimizde baş fitre de şeylerde, baş fitrenle şıl miqdar malym bolsa bermeli. O gurbanlykda şıl miqdar malym bolsa çalmaly. O zekaty da şıl miqdar malym bolsa bermeli. Yani şun dünni mollamyň gurunda şoltut, falanyň tükänini kullan sermaýe ýygnanda 2 milyon şoda zekat berjek bolýar dedi. Oň ödüni zekat bermeli. Bar ýok sermaýeňe 2 milyon. O 2 milyon çünkü tükän bolsa zekat bermeli hadiyata. Wagtda eken tükäniniň sermaýesi şol 20 mıskal yetmeyenlerin yerine ştada şundan zekat vermeliyen gurun yok. Yetene mana uly Türkmen sarada umumen şakalat fikri. Hemmek baş fitire vermeli kadiyada. O Kur'an'ın olayısın hemmek baş fitire verse
baş bitiren kime vermeli olsan sen? Sen de garibe vermeli. Bunu hemmeti beripdi. Sen kime verecek olsan zaten? Şol garip adamları ki şol miqdar sermayeti yok. Şolları bermeli biz şonu. Neyinki barahim olan özde barahim baş bitirip bermeli olsun. Yöne zekat bilen baş bitiren birçe farkı var. Çoruşurak kurundaşlar bilmezler. Zekat bilen baş bitiren birçe farkı var. Sen zekatın hesap et öde şu araday olsun. Sen 20 mıskal sermayen eyeti oldun qıdıl 12 milyon. Şu araday indi. Gitti ne uğurlup yamaçtan yine araday geliyor. Yine sen oturup hesaplayarsan yine şol miqdar malın bağ olsa sen işte zekat vermeli. Eğer onun adılan mı ne mi? Zekat vermek gerekir. Ferezen o da şu araday gitti şundan sermaye allın tattın. Uğurlup yamaçtan araday geldi mi? Ne çabuktur? Kullu sermaye 8 milyon mutlu zerre çektirdiğinde işte adasından zekat vermeklik gerekli. Yani sen sermayenden bir yıl havli aylanmalı. O zaman sen şol miqdar sermayenin eyeti zayinde duran olsa işte de bizim boyunca zekat vermek gerek oluyor. Ne hesap et? Şu araday dedik. Gitti işte neçe milyonmuştuk falan 12 milyonmuştuk. Arada işledi, allı, verdi, sattı. Yamaçlardan araday geldi. Bu neçe oldu? 120 milyon oldu. Aynı şey 120 milyondan zekat vermeli. Zekatta neçe oluyor? Anlatacak hesap. Her milyondan 25 bin tümen oluyor. Edafadatı. Her milyondan 25 bin tümen zekat vermeli. Anlatacaklar. Hiç sattı değil. Hiç sattı değil yani. Onun için suratında var akım şeyle zekata yılaylanmaklık gerek. Emma sen kurbanlık çalacak koltuğundan. Sen kurbanlık düşönek. Ananakan kurbanlıktan 4 gün önce bağıştan bir mesal olacak koyanlar. Bir falan birini dede ayırlıyor. O dedesinden kurbanlıktan 4 gün önce bir kavuş sermaye yetiyor. İşte adasını adam hetmin yılaylanmalı. Odan kurbanlık çalmalı yan kurunga. İşte adasını ne kurbanlık çalmaz işte. Ferizden kurbanlığa bir çoğumaka gök bahar birini tutuptur. Şeyden 15 milyon tatıptır. Şol bir çoğunla vaka eğer sermayen eyeti olsa kurbanlık olsa hatmin şonu çalmalı, baş betiri hatmin vermeli. Ama zekat verme olsa ne mi? Zekat verme şeyler bir yıl aylanma oluyor. Onu ahir hesaplamalı. Eğer adalanmasa 20 mutkalından ona zekat vermek gerekir. Eğer kanilanmasa her miqdar kanilanmasa şonu ne mi? Müslüman doğunun zekat vermek gerek. Ondan sonra bir denana oluyor da biliyor musun? O da denana oluyor. Ohum denanan qıdılı oluyor. Denana qıydı olsun, denana gelin olsun. Şoň wagty ödününki koyup dursan, şoňa da çalmaly. Yani hatmy mutahal bolmaly. Otam Qur'an çalmaly. Yani sen qıydyňy qydylap bertirdiň. Qydyllarken aljak tatjak diýip goýanlardan aşymyda sermayeti var, şo da qurbanlyk çalmaly. Ya ölenmän duran ýigit ba sermayeti var, şo da qurbanlyk çalmaly. Indi ýene bir dappa eger bagan qydyl gelininki bolsa, şo türkmençede sen şu Şadamadiden Rüstat adda qıdıldak yazda bilen gelinlere. Şu aslında erkek adamın quşu. Aslında Türkmenin orfunda erkek adamın quşu. Indi yok eğer taraf ödheleyini berem bolsa sen gidip onu müşküle şon qoýýar. Yani daqınt beremmen ayağını bolmaýar, şaýsa qoýan. Yani daqınt beremmen ayağını bolmaýar, belki şol eğer sen gidip bolsa kim qoýýar? Şol erkek adamın qoýýar, erkek adam malahim sermayenin üstüne gurmaly. Kätlerde yol oýnaýar bilýärmi? Hudaý Allah bolmar akym. Zekat vermeyecek olup etken adamda var. 20 mutkalında kaç ya? Yarım mutkalcığını tatan kişi oluyor. Doğruca haram şey. Garibin hakkını yaptığını sen. Kime alacak oluyor yani? Kime? Sen zekat verip ne medenler çekecektir? وَمَا آتَيْتُمْ مِنْ زَكَاتٍ تُرِيدُونَ بِهِ وَجْهَ اللّٰهِ وَمَا آتَيْتُمْ مِنْ زَكَاتٍ Ulburdaki keberiyadınız zekattan yuridune bihi vechallah şol vermeklikde de Allah'ın radilığını ödeyersen fe ulaike humul mud'ifun Allah şun beni arttıracak dedi. Sen verip mamulan kim bilen? Sen Allah Teala bilen. Sen alacak oturan kim olsa sen? Sen şunu bir alacak kemip tatıp sen zekat vermeyecek olan kim bilen tarafı? Sen kim bilen taraf? O hamsi var katı yanlış kat'en şiriş haram o şol adam garibin hakkını yapılan adam o Peygamber ayeti hiçbir mali helak bolmur meğer ki şoň zekatı verilenlerdir diye. Deryada olsun, çölle olsun, eğer bir mal dargaya şoň zekatı verilenlerdir diye Peygamber Hudaý aleyhissalam. Otam şu taýda inşallah şulardan hakkında himmete deyli, ödümün hanım adamının hakkında fikirde bolaydy.